Ýaşdyr goýdum diýýär. Selam tartylýar. E, meňkä-de birine öýdäki diýip ýazylýar. Goýup ber diýle ýüzüne goýdy. Gördüňmi? Erkek o. Erkekler ýaly näme bar şuma oglanlar. Em, näme boldy? Kiriňizi ýuwýan şular, naharyňyzy berýän şular, çagalarymyza seredýän şolar. Ýo, men panýatlar deň gelen aga siz bilen. Eşitýäň alo. Perhat, seret, köýnegim bilenem meňzeş. Alyp beräý-dä. Perhat, alyp beräý. Alaý. Perhat, alyp beräý. Näçe mandat? 6000 manat. Näçe? 6000 manat. Alaý. La soň. Ýok-laý. Bu zatlar diňe düýşde bolýar. Eý, geljek diýdiň, gelmediň. Görjek diýdim, görmediň. Gaýtam meni kafe eltdirdiň. Men ol joraňy gördüm-ä, joraňy gördüm-ä saňa derek. O lişni çykdaýjy. Oň daşyndan telefonyňa pul al. Men o gözläp ýören ýol kireýimem çykdy-a saňa. Uh. Mara gitjek diýdiň, gelmediňmi how? Jaňym bir al how, sesiňe zar bolma, sesiňi eşitsemem bolýar-aý. Sesiňi bir eşitseň. Agşam gezelenje çykaýyr onda. Hawa, agşam bir ýere gidäýeli. Oý öçürýär. Sen, sen ýene bir gezek jaňym almaý-da, ýene-de bir gezejik jaňym alma sen, hä? Onnoň ýene-de ederin, ýene-de ederin men. Kim aýal? Aý, şu bir oglan, obaly sadaja oglan. Göwnüne degesim gelenok şu çaga gürleşip ýörün-ä oýnap. Naflak suç alyrsyň sen. Bilýäňmi jaňymy? Alo, salam aleyküm. Näme? Mara gidip sesiň üýtgäpdirlaý. Kimiň sesi? Seň, seň sesiň näme, näme sen näme ýa ol? Nämemi daýza kim sen? Men tanyşdyrjak özüm, men gyzym gerekmi? Hawa, maňa şo neme gerek däl özümiňki, özümiňki bar araýda. Özüňki özüňdedir oglum. Ýok, ol özümde-de, özümde-de bar özümiňki-de, ýöne maňa öz şo gürleşýän gyzym gerekdi-dä. Hä. Ikiňiz gürleşýäňizmi oglum? Ýanymda otyr gyzym şu wagt. Aýtdyňmy daýza? Şo Nirede daýza men barýan häzir. Şu wagt kafede otyrys-a oglum. Gelseň tanyşdyrar gyzym meni. Hä, gyzyň ýaňkyja özümiňki barmy eý gyzyň? O-da bar oglum. Gel, iki bolup saňa garaşýas bala. Wah, boldy boldy daýzamjan. E daýzamjan şu baryp bara indi seň bilen düşünişäýmesem ma gyzyň bilen sapsym düşünişip bilemok. Saňa baryp bir içimi dökeýin-aý daýza. Dökeýin-aý şu içimi. Hawa. Gel, garaşýan oglum. Kösäp ýör-aw gyzyň diňe sokuşlyk-aw. Gaty köp gürleýäň oglum, gel oglum. Bolýa daýzamjan bardym. Bardym bardym daýza bardym. Düşünşäýeris muň bilen gelsin ýa. Näme diýip düşünşäň oň bilen? Gelsin gürleşeris. Özüne seretdirýä Geýinişi hemmelere göz etdirýä Toruna düşeni göni eretdirýä Geregin etdirýä soňra ýöretdirýä Ýüz bermez hiç kime tiktokda liçkada Podpiska nol amma podpisçikleň Benjamin paçkada AMG taçkada Her gün bir ýurt ugur bir ýerde däl Özüne gelşen Kimsin? Düşünmediňmi? Kimsin janygym? Sen kim? Sen kim? Men bile kimdim, kim sen? Sen kim sen, sen kim? Sen kim? Sen kim? Sen kim? Dokula kimdim? Dokula dokula. Sen kim ben kim olan o? Sen kim diyorum ben sana? Wapşede gelsene sen bärik. Ne? Gel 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 gel. Wapşede bärik geleýdä. Gözüňe göwnüň ýetýärmi? Ýetýär. Ýetýär dämi? Ýetýär. Ikimizden birimiz saýlasyn onda. Saýlasyn. Otur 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 doganjygym otur. Ey ne şunça wagtlap gözläp ýörenim biderek bolo. Meni halamadym.